aleyküm. Asuda asmanna. Parahat watanna. Arkada zerdarlı. Bagtiyar yaşlar yılını yaşayan mehruvan iri adamlar. Mehruvan illeşleri. Ne bugün Türkmenova teleyiliminin ağda bir dörözlü topor olup mukamlar hadine zatlı gepleşigimizin nowatda aqsanny size ödürleýär. Bir yaşlarım şeýle mümkinçilikler döredip beren. Gahryman arkadağımda, arkadağı gahryman ferdarmda köp tawurunda aýdýar. Goý olaň zanlar tawursun tutjan tutumly işler elmi damary wazalsın. Mehruvan illeşler bugünkü gepleşigimizin ussat sadanasy Batır Şarif. Batır gepleşigimizde hoş gördük. Gepleşigimizin başyny, şu prototypyny Mehruvan illeşlerimiz bilen öz ýürek buýdanjyň paýlaşaýdam. Sağ ol, pa gepleşiňize sağlaň üçin. Biz ýaşlara şunu ýaly mümkinçilikler öredýän hormatly gahryman arkadağımyza, gahryman arkadağı serdarymyza köp sağ bolsun aýdýan. Ine Batır öňde şumat 2 klawiş sagyrally urda. Aňaryňda da o DJ sagyrally. Şo dogrusunda bir illeşlemde gurrun bar aýsan. Hawa pa. Bu DJ sagyranyny elektron sesler geçirip her hil sallar çalyp bolýar. Ene bularda da şonu ýaly. Şu aňaryňdaky DJ sagyranyny, jany sagyranyň sesini geçirip bolýarmy? Hawa geçirip bolýar pa. Dürli sagyranyň sesine bir geçirip bolýar. Ene jany sagyranyň seslerini geçirip şunu başga da seslere öwürüp çalyp bolýar. Ne gepleşigimiziň sportunda Batır DJ sagyralymyzda näme saz getirdiň? Häzir pa men Aşgabat diýen sazym bar, şonu ýerine getirip berensem mümkin bolýar. Sağ ol Batır. DJ sagyralymyzda şeýle elektron sesler ýaňlanyda şowkunny ýerine düşdüm ka diýende Batır. Ene bu pa gepleşigimiziň şu ýerine Ahmet Saparov halipamyzyň şu bilmenýän aýdymyny saz görüşine çalyp bereli. Täze uşunlarla senem sadanlarly etseň mümkin bolsa.
Batır Sawol, halipa sayartık ýoly arkadağımız halipalar tertegine gallar diýip. Gepleşigimiziň sözüne sport adına Batır Samemmet Bäşim halipamyzyň Sırmaýy diýen owudun aýdymma, onuň faal görnüşdi Mähriban ýyldaşlarymyzy ýerine ýetirip bereli. Häzir öpänes Bagtyar ýaşlar diýen taýdym bar. Eger mümkin bolsa ýyldaşlarymyza salyp bereli.
Batır, ne halipamız Şah Mehmet Bäşemowyň näetler diýip bir joşgun aýdymma-da şonu DJ enzamynda, klawiş sagduralynda bir ýerine ýetirip bereli. Biz ýaşlara şeýle mümkinçilikleri döret beren gahrman arkadamydan, arkadagy gahrman ferdamyna köp sag bolsunmy aýdýar. Zanlar sag bolsun, tutgan tutumly işler rowaj alsyn. Batır bugun kepleşigimde gelip çalp beren sağlaň üçin, gowy töketdesligiň üçin köp sag bol. Şu prosesden peýdalanyp, biz ýaşlara şeýle mümkinçilik döret beren Türkmeniň milli lideri gahrman arkadamydan, arkadagy gahrman ferdarmydan köp sag bolsunmy aýdýar. Zanlar sag bolsun, tutgan tutumly işler elmi damar rowaj alsyn. Mekrowany illeşler bugun kısalynan şowkuny sağlar, töketdeslikler gowunyňyzdan turanlar diýip umyd edýär. Mukamlar hadyna atly gepleşigimizden ýene-de bir edek sany geçirip tutarýar. Hoş, sag bolun.